Salam dostlar, size Turkmenistanda işleýän Täze VPN urkuzuk. Şular Täze VPNlerden habarly bolmak üçin kanalyma agza bolmagy unutmaň. We videomda geçelim. Size gorkezdim VPN hotspot bas VPN, hotspot shield VPN ikinci görünüşi play marka diýeriz. Hotspot VPN kodlaýarys. Suratny hotspot bas VPN we kundurany sketcha edip alýas. Qarağa çyrip X basýas. Görüşmek diýerli işlär. Bu VPN 30 min işlär. Şular Täze VPNlerden habarly bolmak üçin kanalyma agza bolmagy unutmaň. Eger bu VPN sizde işlemese, öçürip täzeden bolmagy.